Hormatly Atawatan TV kanalynyň dinleýijileri, tomoşaçylary. Bugünkü ses habarymyzda size Türkiýe wizi bilen manaşyk käbir goşmaşy maglumatlary, şeýle hem Zagram pasport diýip bilinýän biometrik pasport barada käbir maglumatlary ýetirmek isleýäris. Hormatly tomoşaçylarymyz, bilşiňiz ýaly Türkiýe döwletine gelmek üçin wiza almak käbir aýratyn halatlarda daşar hökmendir. Şol sebäpli wiza almak üçin her wizanyň, yani almak isteýäniň, yani Türkiýe'ye gelmek isteýän maksadyňyza laýyk wiza alınmalydyr. Şonuň üçin hem bir näçe resnamlar berilýär. Yani her wizanyň görnüşine göre resnamlaryň görnüşi hem umman ütgeýär. Haýsy wiza aljak bolsaňyz hem, haýsy resnamlar gerek bolsa, bu barada maglumatlary Atawatan Türkmenistan.com saýtynyň tiýahaçylyk bölüminden hem tap bilersiňiz. Inni, şonda mysal üçin tiýahaçylyk wiza bilen magnaşykly şeýle bir resnama gerekdir. Yani Türk diline taahhütname diýip geçýär. Türkmen diline terjimesinde hem aýatlaryň şertnamasy diýip görkezipdir. Şu resnama. Ine şu resnamany Türkiýeden alınan ýagdaýynda diňe notarizasyony tasdiklamak ýeterlikmi? Ýa-da Türkmenistanyň Istanbuldaky baş konsullugynyň hem beşat gerekmi diýen soraw bize köp gelip gowuşýar. İlkinji gysgaça jogap bereli, ýok, gerek däl. Yani şu resnamany Türkiýedäki noterden alanydan sonra, ondan sonra hökmen suratda gidip de Türkmenistanyň Istanbuldaky baş konsullugyny peçat bastyrmak hökmen däl. Eýsem, bu sorawyň jogaby näme üçin wajyp? Sebäbi bu raýatymyz üçin hem wagt babatynda, yani gitmeli, peçat bastyrmaly hem wagt babatynda hem de goşmasy çykdagy bolup durýar. Şonuň üçin hem käbir raýatlymy soraýar, şu hökmenmi, dälmi? Indi şu sorawyň jogabynyň wajyplygy şu ýerde, ýagny isteseňiz gidip alyp bersiňiz. Hani ýok, men hökmen etmek isleýändiňiz ýöne şu resnama noterden alanydan sonra talaba laýyk taýýarlanandan sonra, ondan sonra gidip de Türkmenistan İstanbul baş konsullugynyň şoňa goşmaşy peçat bastyrmak zerurlygy ýok. Inni biz häzir biometrik pasportlardaky maglumatlaryny ýetirjek ýöne wiza almak üçin bir näçe resnama we o resnamaň terjimesi we şonda mysal üçin eger İstanbul şäherine taýýarlanýan bolsa, İstanbul şäherine Atawatan tanışmalyk terjime merkezi we Fatih Aksaray'da ýerleşýär. Aşgabatda bolsa, makul hyzmat terjime merkezi we onlara ýüzüp bilersiňiz, olaryň telefon belgilerini tesirlerde paýlaşarys. Indi geleýin biometrik pasport bilen magnaşykly. Şu sorawan bize köp gelýär. Menne talip, kış kanikully ýa-da öýe barkaýasmy gelýär. Şonda Zagram pasport, yani biometrik pasportyň näçe günne çalşylýar diýen ýa-da soraw gelýär. Indi şu arada biz şu jogaby şeýle berýäs. Tanıyan hukuççularımızdan, taliplerimizden Türkmenistan'a gidip pasportunu çalışıp gelenlerden şurada sorak göremizde ortaçı 2 heptede pasportun, yani talip bolsaň, şu taliplerini görkezseň ortaçı 2 heptede Zagram pasportu, yani möhledi doğulayan Zagram pasportuňyzyň çalışıp täzeresini almak mümkinçiligi var. Benim için wajyp täzerini bilýäňiz, şu täzer heptede 11, gelecek aydan başlap olsa hepde de 14 sanak azady sorwa. Bularyň demek ki Türkiýede bolýan raýatlarymyzyň, okaýan taliplerimizin Atawatanymyza gidip iýine gelen wagtlaryna, indi şol wagtda Türkmenistanda Zagram pasportlaryny täzelemek bilen magnaşykly näçe wagt alýar, şoňa görä bilet almak isleýärler. Indi bizden bu sorawyň jogabyny esasen ýani gidip gelenlerden ýa-da şu wagt gidip aňarda şu Zagram pasport üçin retnamlar tawşanlardan sorak gördük. Olaryň hemmesine bize beren maglumaty ortaça 14 gün, yani 2 heptede talip bolsaň çalışyp bolýar. Indi şunlara soralaryňyz bar bolsa, bizim anyk ýa-da bir ynanýan çeşmelemizden şolaryň jogabyny tapylsak, bu barada maglumatlary bundan sonra hem siz bilen paýlaşmaga dowam ederiz. Häzirçe hoş sag bolun, kanalymyza da agza bolmagy unutmaň.